Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurtlardaky aktivistleriň hosarlaryna basyşy dowam etdirýär. Nowatdaky gezekde ol izerlenma Nursultan Taganowanyň hosarlary duçar boldy. Aktivistkanyň özü bolsa goloýdy Türkiýede deportasiýa merkezinden halat edildi, ýöne onu öz ýurduna kezaplykda aýpladylar. Bu barada Taganowanyň ejesiniň sözüne salgylanyp, insan hukuklaryny goramak baradaky Türkmen Helsinki fondy hemde insan hukuklaryny goraýjy memorial merkezi habar berýär. Hukuk goraýjylaryň aýtmagyna görä 12-nji oktýabrda Nursultan Taganowanyň Istanbuldaky deportasiýa merkezinden azat edilen güni aktivistiň dogduk mekany Türkmenabad şäheriniň polisiýa bölümi onuň doguny Babajan Taganowy soragy çagyrypdyr. Şol güni akşamy Nursultanyň 27 ýaşly doguny Babajan Taganowy Türkmenabadyň şäher polisiýa bölümine çagyrypdylar. Barlyk üçin diýip onuň telefonuny elinden alypdylar hemde oňa aýal dogunynyň kezaplykda aýplanyp organlar tarapyndan gözlenýändigini aýdypdyrlar. Nursultanyň ýurdun çägine giren ýagdaýynda tutuk ediljekdigini bildirdiler. Babajanyň Nursultana garşy açylan jenaýat işini hem onuň prokuratura iýerilmek üçin taýarlanandygyny görkezipdirler diýip insan hukuklaryny goraýjy guramanyň bilelikdäki press relizinde aýdylýar. Ol ýerde Şeýlihim Nursultan Taganowa garşy nähili kitapçylykly hereketiň bolandygy baradaky maglumatyň näwellidigi aýdylýar. Ýöne onuň suraty köpeldilipdir hem gözleg maksady bilen ähli polisiýa bölümlerine ýaýradylypdyr. İnsan hukuklaryny goraýjylara kanun goraýjy guramalardaky çeşme iş ýokurdaky bize basyş edýän guramanyň buýrugy bilen ýürüýte gurnaldy diýipdir. Bellesek maglumatdaky ol çeşme Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gözüňinde tutýar. Bir näçe gün geçenden soň Babajan Taganow polisiýadan öz telefonuny izini sorapdyr. Ýöne polisiýa onuň telefonuny almandygyny aýdypdyr. Ýatdatak Nursultan Taganow Türkiýedäki Türkmenistanyň diktatorçylyk rejimine garşy çykýan türkmen aktivistlerinden biridir. Ol Istanbuldan Türkmenistana deportasiýa edilmek üçin 3 aý goly taklanandan soň goloýda azatlygy çykdy. Nursultan şu ýylyň 19-njy iýulynda türkmen aktivistleri bilen bilelikde Türkmenistan hökümetine garşy protest geçirýän wagtynda Istanbulda saklanypdy. Entek Istanbuldaky deportasiýa merkezinde bolan wagtynda Nursultan Taganow Türkiýeden özüne başpena berilmegini sorady. 22-nji oktýabrda Türkiýanyň migrasiýa gullugy Türkmenistanyň grazdynyň ol haýysyny kanagatlandyrdy hem oňa ýurtda bolmagy 1 ýyllyk möhlet bilen şahadatnama gowşurdy. İnsan hukuklaryny goraýjynyň izinde hosarlaryny basyş edilýändigini onuň ejesi Meryem Gulbaýmuradowa aýdýar. Nursultan entek Istanbuldaky tutuklukdan çykmanka memorialyň hemde Türkmenistan Helsinki fondunyň wekilleri onuň bilen duşuşdurlar. Meryem Gülüň sözüne görä olaryň garşysyna bolan gysyşlar Nursultanyň ilkinji gezek internetde peýda bolan wagtynda takminan 18-19 iýunda başlanypdyr. Iýun aýynyň ahyrynda pasport stolu bölüminiň işgäri Juma Marat Baltaýew aktivistiň hosarlarynyň ýanyna gelip Nursultanyň nerede bolýandygy, näme iş edýändigi bilen gyzyklanypdyr hem onuň telefon nomeriniň berilmegini sorapdyr. Ahyrynda bolsa olaryň kynçylygy duçar bolmagynyň mümkindigini aýdypdyr. Organ işgäriniň öýlerini gelip gidendigini eşidenden soň Nursultan SMS ýollap, hosarlaryna azar bermezligi, näme mesele bolsa gösküni özüne ýüz tutulmagyny sorapdyr. Ýöne onuň teklifine hiç bir jogap bolmandyr diýilip maglumatda Baýmuradowanyň aýdan sözü getirilýär. İnsan hukuklaryny goraýjylaryň maglumatyna görä Nursultanyň kakysyny, ejesini hem dogunyny görkezilýän basyşlardan daşary onuň öňkü adamsyny, daýdasyny hem daýysyna da basyş edilipdir. Hosarlaryndan hem oňa ýakynlardan soragy edilýän wagtynda polisiýa işgärler olary video kameranyň öňünde durup Nursultan Taganowyny watan haýyny diýip aýplamaga da mejbur edipdirler. Ýurdun daşyndaky we içindäki protest şäherleri bilen baglanşykly olaryň hosarlaryna Türkmenistanyň öz içinde edilýän basyş ilkinji gezek däl. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň kanun goraýjy çeşmelere salgylanyp berýän habaryna görä, hökümetler ýurdun içinde köpçülikden torunsyň bolmagyndan hawatyr edýärler. Soňa görä daşary ýurtlardaky opozisiýa hereketiniň aktivistlerini ýerleýärler. Lewapdaky karantin nokodunda saklanýan adamlaryň käbiriniň koronavirus barlygynyň pozitiw netije görkezendigi barada habarlaryň fonunda ýurdun saglyk puwdagyna gözegçilik edýän vice-premieri Sevite sapar etdi. Mariniň häkimetleri ilatdan maska giymek talabyny hassa güýçlendirdi. Türkmenistanda 1-nji noýabrdan başlap dollugyna petiklenmäniň girdilip bilinjekdigi barada habarlaryň fonunda Aşgabatda geçirilýän toý tomolaryň we
sadakaların sany görnütin artdy. Bu barada Adatlyk radiosynyň 4 habarçysy habar berýär. 25-nji oktýabrda ýurdun Saglyk puwdagyna gödäwçilik edýän witse-premieri Lewabyň Türkmenabad şäherine geldi. Ol yerli resmiler tarapyndan taýýarlanan saglyk edaralarynyň ençemesine baryp gördü. Olaryň arasynda täze karantin zonasy, ýokunç keseller hastahanasy we ikinji saglyk öýü bar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply habarçy yerli saglyk resmileriniň ençemesine salgylanyp 27-nji oktýabrda gürrüň berdi. Onun sözlerine göre vice-premier barıp gören edaralarynyň ählisinde kemçilik tapıp saglyk ýolbaşçylaryna käýinç yglan etdi. İkinji saglyk öýünde mundan 1 ýyl ozal abadlaýyş işleri geçirildi. Şol sebäpli yerli resmiler vice-premieri bu ýeri we täze karantin zonasyny görkezdiler. Muňa garamadan vice-premier olaryň ählisinde kemçilik tapdy diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol ýekşenbe güni vice-premieriň geçen köçeleriniň ýapylandygyny, käbir durol avtologları goýmaga ruhsat berilmändigini hem sözünün üstüne goşdy. Vice-premieriň Lewaba eden sapary barada resmi medpugatda maglumat göze ilmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Lewap welaýat häkimliginden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne Agdalýan saglyk ýolbaşçysynyň bu sapary Lewapdaky karantin nokodunda saklanýan 4 adamyň koronavirus barlygynyň pozitiv netije görkezendigi we sebitde maska giymek talabynyň güýçlendirilendigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Lewaply habarçy täze karantin zonasyndaky şertler barada hem maglumat berip, bu ýere kabul edilýän adamlaryň sanynyň azaldylandygyny belledi. Täze karantin zonasynda krawatlaryň sanyny azaltmak arkaly bu ýerde saklanýan adamlaryň sany kemeldildi. Öňkü karantin zonasynda krawatlar 2 hatardy. Täze ýerde 1 hatar edildi. Indi öňki ýaly 2-3 uçaryň ýolagçylaryny kabul etmäge mümkinçilik ýok diýip habarçy öňkü karantin zonasyna çadırlaryň eýem sökülüp aýrylandygyny hem aýtdy. Ýatlasak 12-nji oktýabrda Adatlyň habarçylary Türkmenabaddaky köpürli hastahanada esaslandyrylan karantin zonasynyň ýatyrylyp onuň amy derýanyň çep tarapyna Ozolky guruluşy kampaniýasynyň ýerleşen bazasyna göçürilýändigini habar beripdiler. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Mary welaýatynyň habarçysy Bayramaly şäherinde maska rejiminiň güýçlendirilendigini habar berýär. Ol bu çäre polisiýa tarapyndan gödäwçilik edilýändigini aýdyp, köçelerde her 20-30 metr aralygynda bir polisiýa işgäriniň ýerleşdirilendigini belleýär. Maskasy ýok adamlary hiç zat diňlemän uloga salyp äkidýärler. Hatda Bayramalynyň merkezi hastahanasyndan çykýan maskasyz näse adamlary hem ýygnaýarlar diýip habarçy şu günler munyň ýaly hadisalary köp duş gelse bolýandygyny we polisiýa işgärleriniň şäheriň köp gatly jaýlarynyň arasyndaky köçeleri hem gödäwçilik edýändigini aýtdy. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatly bir habarçysy Türkmenistanda 1-nji noýabrdan başlap dollygyna petiklenmäniň girdilip bilinjekdigi baradaky habarlaryň fonunda soňky günlerde paýtagtda geçirilen toý tomgalaryň we sadakalaryň sanynyň görnetin artandygyny habar berýär. Habarçymyzyň iýberen suratlarynda we video ýazgylarynda 27-nji oktýabrda Aşgabatyň etrapçylarynyň birinde bolan durmuş toýuna 50-den gowrak adamyň maskasyz gatnaşandygyny görse bolýar. Şeýle-de video ýazgylarda maskasyz adamlaryň sosial aralygy saklaman toý aýdym saatlaryna bilelikde tans edýän pursatlary görünýär. Adatlyk radiosy howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary we video ýazgylary köpçüligiň dikkatyny hödürlemeýär. Ýatlasak 26-njy oktýabrda Adatlyň türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesi ýurdun Demirgazynyňky DZK-8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýramagy şeýle hem Lewap welaýatynyňky ýagdaýyň agyrlaşmagy bilen baglanşykly tutuş ýurtda karantin çärelerini girdmek meselesiniň çynlakay ara alınıp maslahatlaşylýandygyny habar berdi. Karar entek kabul edilmediği ýöne 1-nji noýabrdan başlap içerki gatnawlaryň towtadylmagyna çenli sebitleriň dolu izolasiýa edilmegine, regionlaryň arasynda hereketiň esasanam beýleki sebitlerden Aşgabat şäherine girmegiň gadagan edilmegine garaşylýar. Iň berk gadaganlyk toý sadaka hatyralama ýaly çäreleri
şeherlere girdilýär. Mundan başga da adamlaryň öýüň daşyna çykmagy çynlyky çäklendirilip bilinir diýip adatlygyň çeşmesi aýdypdy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň dolu petiklemä garaşýandygyny aýdyp, olaryň aýyň ahirine çenli ähli maşgala çärelerini geçirmäge howlukýandygy barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berýär. Şunuň bilen baglykda paýtagtyň ýaşaýjylary aýyň ahirine çenli toýlary we sadakalary geçirmäge howlukýarlar. Köp howlularda çadyrlar gurulup aýdym saz eşidilýär. Maskasyz we ätýaşlyk çärelerini görmeýän köp sanly mihman maşgala dawaralaryna ýa-da sadakalara gatnaşýar diýip neşri 26 oktýabrda çap eden maglumatynda aýdýar. Bu aralykda adatlygyň Aşgabat habarçylarynyň ýene biri paýtagtyň fiziologiýa ilmi kliniki merkezi hastahanasyna koronavirus alamatlary bolan näsaglaryň her gün eltilýändigini habar berýär. Soňky 2 hepdäniň dowamında bu ýere günde 7-8 näsag getirilýär diýip habarçy hastahananyň saglyk işgärlerine salgylanyp 27 oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistan öz çäginde resmi taýdan tasdik bolan koronavirus hadisalary barada habar bermeýär. Adatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler soňky aýlarda ilat arasyndaky ölüm derejesiniň görnetin ýokarlanandygyny tasdiklasa-da Türkmenistan dünýäde hiç bir koronavirus näsagyny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup galýar. Lewapda bu ýyl paxtanyň pet hatyryna garaşylýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda ýerli etraf we polisiýa işgärleri gowuçy meýdanlaryň golaýyndaky utlaýan iri we kiçik sakly mallary saklap, olaryň eýelerine jerime töledip başladylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyndaky habarçylary maglumat berýärler. Suwun Farapda etraf resmiýetleri barla geçirip gowuçy meýdanlaryň golaýynda utlap ýören we hatda daňalygy duran mallary hem uloglary ýükläp äkdiler. Häkimetler muny paxtany ýitkisiz ýygnamak işleriniň çäginde amal edilýändigini öňe sürýärler. Emma kärendiçiler deperetler ýaly meýdanlarda paxtanyň ýokdugyny aýdarlar diýip bu ýagdaýlary başdan geçirenleriň ensemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň habarçysy gurrun berdi. Onun sözlerine göre gowuçy meýdanlarynyň golaýynda saklanan mallar soňu bilen etrawyň oba hyzmat idarasynyň garajlaryna eltilip, ol ýerde 20 oktýabrdaky ýagdaýlara laýyklykda 130 sygyr, 100 çemet hem goýun geçi toplanıpdyr. Resmiýetler ownuň sakly mallaryň her biri üçin 300 manat, iri sakly mallaryň hersi üçin hem 1000 manat möçberinde jerime töletirýärler. Bu pullary berip bilmedik adamlaryň mallary ýyzyna gaýtarylmaýar diýip habarçy belledi. Mallary ellerinden alınan kärendiçiler gapsynda mallary saklar ýaly ýürüýti paxta ekýändiklerini, egerde paxta planyny dolup dahotlaryny alan halatynda hem gün güzerany aýlamagyň kyndygyny, mallary üçin jerime tölerýär pullarynyň ýokdugyny düşünürjek bolsalar-da, resmiýetler olaryň arşikaýetlerine gulak gabartmandyrlar. Bu ağırlıkta döwlet telewizionyasynda ýurdun gowuçy meýdanlaryndan bol paxta hasylynyň ýygnalýandygy baradaky gaýtalanýan gurrunlaryň fonunda paxtaçy kärendiçiler pet hasyl sebäpli özleriniň döwlete bergdar çykmagyndan alada galýarlar. Ýatdatsak Türkmenistanda mundan ozalky ýyllarda paxta we buğday plan borçnamasyny berjäk edip bilmedik kärendiçiler prokuratura çağırılıp olara garşy deriňe işler hem gozgalypdy. Farapda kärendiçiler gözüňünde tutulan paxta plananyň 10%-iniň hem berjäk edilmändigini aýdarlar. Häkimetler bir taraplaryň 25-nji ýyl dönümi münasibetli Türkmenistan bir taraplaryň mekana atlandyrylýan bu ýylda paxta planyny dolup bilmändiglerini äskär etmejek bolup, diňe kagaz ýüzünde ähli borçnamalaryň ýerine ýetirilendigini ýylan etjek bolýarlar diýip, bu wagtynda ýerli resmiýetler we kärendiçiler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Azatlyk radiosy ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusynda Lewap vilayet we Farap etrap häkimliklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Galy berse-de Azatlyk ozalky ýyllarda da bolsa ýaly bu paxta mögsüminde hem häkimetleriň mejburi zähmeti baş goşýandygy barada maglumatlary beripdi. Halkara hukuk gurumalary Türkmenistany paxta meýdanlaryndaky mejburi zähmeti üçin tanqidlaýarlar. Şu ýyl Türkmenistanda 1.250.000 tonna paxta hasylyny ýygnamak meýilleşdirilýär.